Şuunlar Aşgabat'yň köp gatly jaýlarynda gaz ölçeýiji enjamlary köpçülikleýin oturtmak çäresi güýçli depginde dowam edýär. Bu çäre bilen baglanşykly ýaşaýjylaryň gazy inçime sagatlap käte tutuşun kesilýär. Türkmenistanda bolup geçen wakalary ýakyndan synedýän Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bu çäreniň Aşgabat gaz edarasynyň işgärleri we kepşirleýijiler brigadasy tarapyndan Aşgabatyň Parahat etrapçasynaky döwlet we hususy elçilikdäki jaýlarda alınıp barilýandygyny aýdýar. Orta Azap bilen bir her mikroyonunu 2-3 tane brigada işleýär. Edil suat mir 2 drop 1 mikroyonunun 20-nji zaýyny gaz ölçeýiji gurallary oturtmak işi dowam edýär. Diýip synçy Bugaýew gurrun berdi. Şeledol gaz ölçeýiji gurallary oturýan kepşirleýijileriň geçen asyryň 50-nji 60-njy ýyllarynda ulanylan gurallardan peýdalanýandygyny aýdyp, munyň kepşirleýiş işleriniň uzagy çekmegine şeýledi, ýaşaýjylaryň öýlerindäki gazyň uzak wagtlap kesilmegine getirýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Galyberse de gazyň kesiljekdigi barada ýaşaýjylara öňünden hiç ýyly duýduruş berilmeýär. Dokubatly zaýlarda da 36 kwartira ýerleşýän giýerläriniň 2 gün 54 kwartiralyny 3 gün ine şu ýerden kesýärler, aşamary işlerini tamamlap giderlerine de gazy asyp gidýärler. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Mundan başga synçy ýaşaýjylardan gaz ölçeýiji guralyň bahasyny Aşgabat gaz edarasynyň işgärleriniň alýandygyny we olaryň umumy tölegin 212 manat bolan barada ýuridik kwitansiýa ýazyp berýändigini aýdýar. Ýöne bu tölegden başga da kepşirleýijiler brigadasy hiç ýyly kwitansiýa ýazyp bermeden her ýaşaýjydan 50 manat pul alýar. O pullar özleriniň rahmet hakykyny delile getirýärler ýöne. Şolar bilen biregelen Aşgabat gaz edarasynyň işgärine hem bulary rahmet hakyny Aşgabat gaz edarasy tölenokmu diýsen. Ola men şeýleýärdi bilemok, belki töleýändir, bize olatlar aýdylanok diýip başdan soňma jogap berýärler. Diýip Bugaýew bellidi. Türkmenistanda halk maslahatynyň sentýabr aýynda geçirilen soňky mejlisinde kabul edilen karara laýyklykda elektrik energiýasy, gaz, suw we nahar duzy 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap tölegli edildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň 12-nji oktýabrda geçirilen hökümet maslahatynda 2019-njy ýyldan başlap suwun, gazyň we togyň muhçulugynyň ýatyrylmagy bilen baglykda ýurdun maliýe we ykdysadiýet ministri Goçmurat Muradow täze töleglerden büdjete girýän goşmaça terişdeleri hatawy almak işlerine gözegçiligi tawşyrdy. Ýöne türkmen häkimetleri öňümüzdäki ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap suwun, gazyň we togyň tölegleriniň näçe pul terişdesine barabar boljakdygyny häzirlikçe aýdyňlaşdyrmaýarlar. Şeýle-de döwlet başlygyny vice-premierler Muratgeldi Meredow we Dädebay Amangeldiýew kärhanalary we ilata gaz, elektrik we suw hasaplaýjy enjamlaryň oturdulmagyny hemde hasaplaşyk kitapçalarynyň berilmegini üns merkezinde saklamak işini tawşyrdy. Prezidentiň bu çäreleriň ählisine gözegçilik etmegi işlerini İçeri işleri ministri İskender Müllikow tawşyrmagynyň ýa-da regionlarda vilayet gazyň işgärleri yerli polisiýanyň gullukçylary bilen bilelikde hojalyklara aýlanyp ilatyň ölçeýiji gurallaryny barlap başladylar. Täze hasaplaýjy enjamlary bilen bagly vilayetlerde hojalyklara aýlanýan döwlet işgärleri bergili hojalyklaryň şu aýyň soňuna çenli odalyk bergilerini üzlüşmeklerini we egerde öýlerde gaz ölçeýiji gurallary oturdulan bolsa, olaryň täzelenilmegini talap edýärler diýip Azatlygyň dürli vilayetlerdäki habarçylary 16-njy oktýabrda habar beripdi.